zadyny, ine biziň ýaşajyk oglanlarymyz şu ýerde okuwa diýip gitdiler, işe diýip gitdiler, urlup ýörler. O wideosynda gördük nähili edip urup ýörler olary. Işe diýip gitdiler. Soňundan hem urşa goýberip otyr. Urşa gideniňem ady-soly ýok. Daşoguzda biriniň ogly ölüp gelipdir urşa gidip, şoň grobuny açdyrmandyrlar. Şo durşuna gömdürýär. Näme bar oň içinde? Näme altyn goýduňmy grobuny açdyrmaz ýaly? Ýa bu gün gömdüreli, ertir yzyny alyp gideli diýer ýaly bir önemi zatmy goýduňyz oň içinde? Belki Gurbanguly üçin o ýerde bir geroin tirýek gelendir, sebäbi narkoman-a özi. Bu gün gündiz gömseler gije getirme bir hezil edip çekeýin diýendir. Näme üçin açdyrmaý? Meň çagam ölüp gelerde men çagamyň soňky gezek ýüzüni görmerinmi? Şol ýöne bara şu daşoguzly ogly şu ölüp geldi diýen adamam bara gaty bigaýrat eken. Meň başyma düşmesin ol ýaly düşse ony bara parçalaryn men açaryn ony. Ýakasyny ýyrtym-ýyrtym ederin adamyň. Men dogurdym ony. O çagany dogranda meňki agyrdy oňky agyranak. Näme üçin eýeçilik edýän şuna? Men ony dokuza garnymda göterdim diýerin. Men ony ulaltdym, emdirdim. Saňa näme diýerin? Bererin ýarym kerpiç bilen maňlaýyna. Ine şular ýaly haramzadalaryň ýüzünden halk näme etjegini, öňe yza ýörejegini bilenaklar. Hä kiçik çagalara aýtsaň-da ulalanda näme boljak diýseň türke işlemäge gitjek diýer. Arslan begem aýdyp geçipdi ony. Şeý diýip aýdar diýip. Hakykat. Agtygym bilen gepleseň agtygym aýdar, eý mama menem ulalsam seň ýanyňa gitjek diýip. Ine şeýle guýdular. Sag bol diýjeklerim şundan ybarat. Aýşegüle söz ber.